Halkara ýaryşyň jemlenmesiniň her bir pursady hemmelere şatlyk paýlady. Sport ählumumy parahatçylygy, döwletleriň hem-de halklaryň arasyndaky dostluk gatnaşyklaryny we netijeli hyzmatdaşlygy pugtalandyrmagyň möhüm şerti bolup durýar. Garaşsyz Döwletleriň Arkalaşygynyň Baş sekretarynyň birinji orunbasary Leonid Anfimowyň halkara ýaryşynyň üstünlikli tamamlanmagy bilen gutlagy Türkmenistanyň sport ýurdy hökmünde ykrar edilýändiginiň özboluşly subutnamasyna öwrüldi. Дорогие друзья, все мы находимся под впечатлением только что успешно завершившегося международного турнира по хоккею с шайбой в городе Ашхабаде. Турнир подарил нам незабываемые эмоции от ледовых сражений хоккейных команд, представленных на сегодняшнем спортивном празднике. Спорт еще раз показал, что не существует преград и препятствий между народами и странами. Спортсмены, хоккеисты из разных уголков Евразийского континента встретились в честной и дружественной обстановке и провели в столице Туркменистана яркий и запоминающийся турнир. Позвольте выразить признательность от исполнительного комитета СНГ лидеру туркменского народа, председателю Халк Маслахаты Гурбангулы Мяликгулыевичу Бердымухамедову за важнейшие для развития туркменского спорта инициативы, и не только туркменского, но и всего СНГ, которые ныне успешно реализуются президентом Туркменистана Сердаром Гурбангулыевичем Бердымухамедовым. Особые слова благодарности за проведение на высоком организационном уровне международного турнира по хоккею с шайбой хочется выразить Сердару Гурбангулыевичу. Благодаря воле президента в Ашхабаде состоялся такой замечательный спортивный праздник, внесший достойный вклад Туркменистана в мировое спортивное движение. Наряду со спортивными задачами турнир преследовал цели дальнейшего укрепления дружбы и братства, добрососедства между народами, активного утверждения в обществе принципов здорового образа жизни, широкого привлечения подрастающего поколения к занятию спортом. Мы всецело приветствуем такое соединение разноплановых задач и целей про проведение спортивных мероприятий. Надеюсь, что и в дальнейшем пример данного турнира позволит Содружестве независимых государств реализовать много подобных спортивных соревнований. Хочу поблагодарить всех, кто внес свой вклад в проведение международного турнира по хоккею с шайбой, организаторов за высокий уровень подготовки и проведения мероприятия, теплый прием и традиционное туркменское гостеприимство, спортивных арбитров за честное и непредвзятое судейство и, конечно, всех игроков, которые мужественно, самоотверженно боролись за каждую шайбу, каждую результативную передачу и успех своей команды в турнире. Также огромное спасибо всем болельщикам, чья поддержка была очень необходима участникам соревнований и создавала невероятную атмосферу спортивных матчей. Дорогие друзья, турнир завершен, его итоги и впечатления еще долго будут нам всем напоминать об этом хорошем времени, проведенном в славном городе Ашхабаде. Я уверен, что сегодня мы прощаемся с мыслью о встрече в следующем году на гостеприимной туркменской земле, чтобы снова оспорить первенство в очередном международном турнире по хоккею с шайбой. И не в порядке дежурного реверанса вежливости в адрес принимающей стороны. Мои слова обращены прежде всего к молодому поколению. Государство создало вам все необходимые условия для гармоничного развития личности. Прекрасная спортивная инфраструктура, неограниченные возможности для занятия практически всеми видами спорта, возможность самореализоваться и найти себя в этой непростой, порой ухабистой жизни. Цените это. И если бы мне сегодня задали вопрос, кого бы я, исходя из созданного спортивного потенциала, отеческого отношения руководства Туркменистана к развитию спорта, назвал бы претендентом на звание спортивной столицы СНГ, не кривя душой, ответил бы Ашхабад. И пусть это будет так. До новых встреч, дорогие участники и гости турнира. Спасибо. Soňra bu ýerde sylaglanyş dabarasy geçirildi. Oň dowamynda ýaryşyň ýeňijilerine we baýrakly orunlary eýelänlere medallar hem-de güwänamalar, şeýle-de gymmat bahaly sowgatlar gowşuryldy. Bu iri halkara ýaryşynyň ýurdumyzda geçirilmegi paýtagtymyzyň ykrar edilen halkara sport merkezine öwrülýändiginiň dünýä bileleşigi tarapyndan hormatly Prezidentimiziň we türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyzyň baştutanlygynda bedenterbiýäni we sporty ösdürmek boýunça yzygiderli amala aşyrylýan strategiýanyň giňden gollanylýandygynyň ýene-de bir subutnamasy boldy. Bu strategiýa Türkmenistanyň döwlet syýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biridir. Bu ugurda alnyp barylýan giň gerimli işleriň netijesinde türkmenistanlylar irki ýaşdan başlap, sportuň tomusky görnüşlerine bir hatarda, gyşky görnüşlerini, şol sanda hokkeý we figuralaýyn typmak görnüşlerini üstünlikli özleşdirýärler. Merkezi Aziýa sebitiniň howa aýratynlyklaryna garamazdan, sportuň gyşky görnüşleri ýurdumyzda barha uly meşhurlyga eýe bolýar. Ýewropa we Aziýa ýurtlaryndan onlarça toparyň gatnaşmaklaryna geçirilen şu gezekki ýaryşam munuň subutnamasydyr. Alty günüň dowamynda Gyşky oýunlar sport toplumynda Bahreýniň, Belarusyň, Eýranyň, Gazagystanyň, Gyrgyzystanyň, Omanyň, Russiýanyň, Özbegistanyň, Türkiýäniň we Türkmenistanyň hokkeý toparlary baş baýrak ugrunda bäsleşdiler. Ýurdumyzyň Galkan toparynyň şu gezekki ýeňşi Türkmenistanda sportuň ösdürilmegine berilýän ägirt uly ünsüň netijesidir. Hormatly Prezidentimiz we türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyz umumymilli we halkara ähmiýetli birnäçe iri sport taslamalarynyň başyny başlamak bilen, sport bilen meşgullanmak ýörelgelerini milli taglymata ösdürdiler. Oň netijesinde, biziň ýurdumyz barha iri ýaryşlaryň geçirilýän merkezine öwrülýär hem-de olary ýokary derejede guramagy başarýar. Şu gezekki ýaryşlar ynsan hokkeý wekiliýetleriniň ýolbaşçylarynyň pikirine görä, Aşgabat diňe bir halkara ýaryşyny däl-de, eýsem-de dünýä çempionatyny geçirmäge-de mynasypdyr. Munuň üçin Aşgabatdaky Gyşky oýunlar sport toplumyny, Galkan gyşky oýunlar merkezini, Milli Olimpiýa sport köşgüni, Hazaryň kenarynda ýerleşýän Awaza milli syýahatçylyk zolagyndaky Buzly köşgi, şeýle-de türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyzyň hut özüniň başlangyjy bilen bina edilen Olimpiýa şäherjiginiň iň häzirki zaman sport düzümlerini hasaba almak bilen ähli şertler bar. Soňra ikinji orna mynasyp bolup, kümüş medal bilen sylaglanan türgenleriň adyndan çykyş etmek üçin myhman toparyň oýunçysy Rustam Sagandykowa söz berildi. Ol öz toparynyň ýurdunyň we respublikasynyň adyndan mynasyp kabul edendikleri we şeýle guramaçylyk üçin hormatly Prezidentimize hoşallyk bildirdi hem-de Aşgabatdaky halkara hokkeý ýaryşynyň özlerine örän ýarandygyny, hemme zadyň ýokary derejede bolandygyny belledi. Şeýle-de ol bu ýerde Oturanlaryň her birine ýaryşyň tutuş dowamynda ýanlarynda bolan meýletinçilere we her bir adama hoşallyk bildirdi. Hokkeý boýunça halkara ýaryş uly üstünlikli geçirilip, tomaşaçylar üçin ajaýyp baýramçylyga guruldy hem-de oňa gatnaşan türgenlerde ýatdan çykmajak täsirleri galdyrdy we şatlyk paýlady. Şeýle-de bu ýaryş türkmenistanlylaryň öz Watanyna buýsanjyny artdyrdy. Biziň ýurdumyz hormatly Prezidentimiziň parasatly baştutanlygynda we türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň yzygiderli tagallalary netijesinde sportuň tomusky we gyşky görnüşleri boýunça islendik derejedäki iri halkara ýaryşlary üstünlikli geçirmäge ukyplydygyny nobatdaky gezek tassyklady. Tomaşaçylaryň şowhunly el çarpyşmalary astynda Galkan toparyna dabaraly ýagdaýda kubok gowşuryldy. Parahatlyk ýürek baýdagy. Soňra türkmen hokkeýçileriniň ýeňşiniň şanyna Türkmenistanyň Döwlet senasy ýaňlandy. Oň owazy astynda bu ýerde gurnalan monitorda Watanymyzyň mukaddes ýaşyl tugy peýda boldy. Paýtagtymyzda geçirilen hokkeý boýunça halkara ýaryşy türkmenistanlylaryň öz Watanyna buýsanjyny artdyrdy. Biziň ýurdumyz hormatly Prezidentimiziň parasatly baştutanlygynda we türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň yzygiderli tagallalary netijesinde sportuň tomusky we gyşky görnüşleri boýunça islendik derejedäki iri halkara ýaryşlary üstünlikli geçirmäge ukyplydygyny nobatdaky gezek dünýä äşgär etdi. Bu günki günde hokkeý boýunça halkara ýaryşyň geçirilmegi hem Diýarymyzda sportuň hokkeý görnüşiniň ösdürilmegine uly itergi berýär. Biz hem Galkan hokkeý toparyň türgenleri bolup, sazlaşykly oýnumyz bilen halkara ýaryşyň çempion bolmagy başardyk. Munuň özi Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň, Gahryman Arkadagymyzyň döredip berýän mümkinçilikleriniň miwesidir. Ýurdumyzyň sport abraýyny ýokarlandyrmak, türkmen sportuny dünýä tanatmak babatda ähli şertleri, mümkinçilikleri döredip berýän Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň hem-de türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň janlary sag, ömürleri uzak bolsun, döwletli ähmiýetli işleri hemişe rowaçlyklara beslensin!